Biz kiçikäk Ýutubam ýokdy, Instagramam ýokdy, Tiktogam ýokdy. Biz kiçikäk Mers ýyldyzlary diýip bir üýtgeşik disk satylýardy. E, o da her aýda täze çykyp durýardy. Onuň ruly edýän oglanlaryň biri. Ýazerdi biri Azat. Ine, bular ikisi şo döwürler satsyn başga zat. Ömri okmaly. Indi ogullary ýetişdi. Biri 46 ýaşynda, biri 47 ýaşynda. Wagt geçýär. 50 ýaş ýubileýinde. Täze aýdym ölýär diý, nesip bolsa Azatjan. Nesip bolsa. Para halk aýdyma geçmeli bolsun. Salam. Görýäňmi? Bul aýdyma daşy restoran haýyş edýär şul aýdymy živoý aýt diýip. Ine görýäňmi? Restoran. Şu wagt ine näme de Pürjan? Hani Komşumuzda bir kız vardı. Hani? Şu aýdymyň originaly eýesi öçürip öýdýän he. Toýa şeýdip başlamaly. Öreňä hemme Ine. Nesip bolsa bu toýdan düşjek pula ýazerde bir kurtkajyk ediljek diýýär. Daşoguzda suw sepmäne belli. Ine, Daşoguzda suw sepmäne. Ýa sesiňe suw seperler. Sowukmy? Men men sana diýdim ha, jaý edin mähriň ilki bir kurtkajyk edin. Arma, biz Daşoguzda.